Hawa. Biz äwwela esbab-y nuzulyň, ähli teşrigiň hitap wagtlaryny düşünmeli. Muny ki sen kabul edýäň. Kurana tefsir berjek bolan tefsir berläý weli ýoga. Dogry. Onsoň ähli teşrigde şu illeler bilen şüje butlara şüje täsiri bar diýip etigat edýän butlarynyň hakynda inipdir. Biz diýmeýäris fakat buta has. Biz näme etmeli? El-ibrat li umumil lafz. Lafzlara ta'mim berýär. Bilýäňmi? Ha. Näme hususda? Esbab nüzul dogry buty Hubeliň hakynda, Latyň hakynda, Uzzaň hakynda, Isaň hakynda. Emma galanyny nerden alýar? Biz gelip näme bir däne adam pirine Ha. şu butlar ýaly ähli teşridaky Ha. esbab nüzulyň hadysasy Ha. ýaly etiqady bolsa, Ha. el-ibrat li umumil lafz. Ha. Bilýäňmi? Am diýeni Ma ýeslehu el-mustagrib li jemi' ma ýeslehu lehu lafz. Lafzyň salahiýetli bolan zadyny gark etmeli. Neňki bisalahiýet zady getirip bir tämin berjek bolmaly däl. La amyň aýa ähli teşriýedäki ýana muassir etigat edip pir çagyrsa bizem pirperest. Hop, indi. Gabra baryp gabyrdan özi mustagyl Muassir etigat etse bizem diýýär. Hop. Sabr abyň aýdanyna söz ber. Hop, indi wede. Gaýet tazim. Hop, sen diýdiň maňa ustad. Muassir etigat etmek. Gürrüň soň sözde kesen istinbatyň şeýledi ki bir adam bir wujudy elah bilmäni her näme etse, herezen ki şony Hudaý edilýän bolsa-da, şol ybadat bolmaýar. Şu wagt hamana men ýa Allah diýip Ýa Rabbi hada ekberem diýipdir Ybraýym pygamber ýene. Ha. Hop, o taýda tahmyk we tekfirden çözüm aýtýar ony. O sada tefsirine geldi. Tahmyk tefsirden siziň kafir bolubermelimi näme? Ýok. Hop, ol sada şular itirafy de ijaza. O o güdüdägene gürrüň. Emma sada ýa-ki Ebu ýa-ki Ibrahim aleyhisselamyň aýtýan gürrüňini tahmyk tefsir diýip aýtýar tefsirde. Şolary düşündirjek boldy. Ýa-ni gürrüň sada bolýar. Lafz bilen kafir bolmaýar diýen. Men şaýt goýanda. Kabul oňa. Käwagtlarda bolýar adam bir zat düşündirjek bolsa bir samsyk gepleýär. Ol üstüdägäni gürrüň. Ýöne gürrüň şoň üstünde, sen diýýärsiň hamana sen şu wagt men Allany çagyrsam ybadat, emma palanyny men şu wagt çagyrsam we şony mustagal bilmesem, şoňki şul iş Hudaýa bilýär-dä. Şony eger men elah bilmän wada hem şony çagyrsam sen ybadat bolmaýar diýip aýtýarsyň. Ybadat boljak bolsa, şol wujudy elah bilmeli diýip aýtýarsyň. Indi bolsa ybaratda şu gelýär. Talap ilah bilmeli. Halykyýet etigat etse-de bolýar. Bilýäňmi? Ha, bolýar. Meselem, o-da bir ýaradýan. Indi ýöne halykyýet etigat etse şon ilah karar berdi bolýar da şo. Diýse-de, Ha. istihkak ybadaty bar. Ýok, indi başga bir size goýanda. Wajibul wujud diýse-de bolýar. Üç täne maglumat Kabul. bar. Ne bir size goýanda. Ilah men diýen diýmesin da. Ha? Ilah men diýen diýmesin. Ýöne halykyýet karar berse, malikiyet karar berse, ilah karar berdi bolýar. Bolýar. Men Akmal ahunyň sofiň ýanyna baramda, Ol biz öwlüýalara hazyr-nazyr diýen zat diýýär-dä. Men baba sen şu gelip dur, şu wagt aýlanyp dur ýetişýär diýdigiň, sen şuny hazyr-nazyr diýdigiň şu diýende, eý indi men şuparym diýdim. Sen şu wagt sada pir diýdim. Pirlik işini etýäň. Men saňa pir diýsem sen pir. Pir däl diýsem sen pir-de. O näme diýip? Şony sen pirlik iş edip dursuň. Wagty men bir etika diýip bir wujudyň hakynda tutunýan. Eger men şuňa elah diýsem indi şu elah şu. Elah diýme hemişe men wagty halygyýet berdim, malykyýet berdim, razykyýet berdim. O ol ol kendarlar ki ilahe şaýytda etseň, zahyr her näme. Hop indi wada tada fykda gelýär. Metlebun fin nezr allazi yaqau lil amwat min akthar al awam min sem'in aw zitin aw zeýtin aw nahwihi da. Rab Muhtaryň gürrüňi. Hum taqarruban ileýhim şona aýtýar wada ken yaqul ya sayyidi fulan in radda gaibi Ew ufi merizi ew kazayte hajeti feleke minel-zeheb ewil-fidda minet-taam ewiş-şem ewiz-zeýt. Gürrüň şaşyň üstüne, Keşi musulman bir gabryň başyna baryp, Eý falany, eý falany, eý falany diýip çagyryp dur we şoňa nezr edip dur we şony elah hem bilenak. Kabul etýäňmi? Hiç bir musulman gabyrdäki ýatan adam elah bilmeýär. Emma şu näme diýýär wede nişada? Batylun we haramun şu diýipdir. O näme diýip? Lujuhi minha ennehu nezere lil mahlukin şu nezr etdi mahluka we nezru lil mahluk la yejuz. O näme diýip? Li'ennehu ibadetun wal ibadetu la tekun lil mahluk. We dahila gürrüň şuň istinbatyn ne şuň şuň ne? Kesi bir gabryň ýanyna baryp dur. Şuny elahym bilenak. Emma şu gurbany diýilýän zat we şu nezr diýilýän zat bir Allah Taala bolýar. Hem şuna ki bir şäherdar gelýär-de, sen şuň öwüne şo bir goýun öldürse, Hoş, gurbany Allah üçin bolýar, bir şäherdaryň öňünde goýun öldürse, şonuň ýa ullajak bolup, hoş, şirk bolýar, eger çen ýeke şonça ilah bilmese. Bu taýda-da pytyň. Haram diýýär, şirk diýmeýär. Ýok, edip, ýok, ýok, ömrüňde. Gürrüň şoň. Haram diýme, haramdyr we batyl. Ýok, men mezur bolsa däl. Mezur şoň üstüne, keşi näme diýip dur? Eger sen ýeke şu musulman şyny ilah bilmändiň, ýene şu ybadat bolýar diýip dur. O näme diýip? Şoň şu nezr Allah Taalanyňky, Allahdan gaýry nezr etmek dogry däl. Şondan üçin şu ybadat diýýär. Hetmen üçin ilah karar berdi. Ilah karar bermese ybadat bolmaýar diýmedi. Ýehudiden gürrüň. Ýehudiden gürrüň. Indi onda tamamlana. Men şunu aýtjak bolýan. Men şunu aýtjak bolýan. Men şunu aýtjak bolýan. Şu şu musulman bir wujudy ilah bilmän Hudaý edilýän işi bir wujudy edip du, ulamalar diýip dursa ibadatdy diýerler. Men men saňa şunu aýtýan-da, ki men şo falany diýip çagyraýyn. Oşa çagyrmak Allah Taalanyň haky. Oşa Allah Taala ud'uni rabbakum geligdi. Şeýdem, şuny sen çagyrsaň, eger sen diýseň sen ilah sen sen şoňa ilah diý, sen sen şoňa ilah diýme. Şu sen sen ilah karar berdigiň bolýar men kellämiň açylyş. Sen kelläňe bassaň bolmaýar. Hop, men sen ibadet okuyar. Adamy gelýär, meýar şirki, ýene şu üç zatda aýdýar. Halykyýete itigat etmeli, ýa istihkaky ibadete itigat etmeli, ýa wajib wujuda itigat etmeli. Şu üç zat bolsa ondan soň gelýär, bir zady da saňa hem edip bereýin. Hadi. Fıklarda kän gelýär, elfazy küfürle gelýär, rehtar kirdar küfürle gelýär. Bir adam şetdüzümler etse diýýär, ýekfur kafir bolar. Ýa lebsel gyýar etse kafir bolar. Hawa, ýa ammama umeýme diýse kafir bolar. U ulamany tahzir etse kafir bolar diýýär-de. Bolsa bile näjüre jur gelýär? Olam sen aýdyr. Bular şeriaty teslim etmekligiň nyşanalary diýýär. O edýän işleri bilen kafir bolanok, ýöne ýüregindäki tasdyga munafi bolan reftarlary görkezdi, pes bu adamyň tasdygy ýok, ýüreginde teklimi bar diýip kafir diýýär, ýogsam kirdar bilen kafir edemizok diýýär. Ondan soň bir nefer hatda kitaplarda gelýär. Buta garşy baryp bakyp namaz okyp otursa, gidip derrew boýnuny urup öldürogma. Şaýat kybla bakýandyr, zahyry ýöne öňünde buta jür gelendir diýýär. Kanuna bakmak, ýa-ki oda bakmak, buta bakmak mekruhçylygy bar kybla bakmak ýaly. Indi özüne baksaň şirk bolýar-da. Indi biz geläk edenden zahyr efallary meselem aý bu Hudaýa etmeli işi muňa etdi. Etigat diýeni pendary zat. Etigat diýeni Güftary ýa Hoja, bäriň hoja. Kabul etýän pendary zat. Aýa şu musulman gabryň ýanyna baryp şuny edip dur, aýa şuň pendarynda şu bamy şu ybadat bolsun awwalana. Ikilenjine aýa şuň manzurynda şu bamy şu ilah bolsun ahyn. Ki ulamalar şuny ybadat diýip many berýärler. Şuň ikisi şuň wujudynda ýok. Ne şuny ilah bilýär ki, ne şu edip duran ybadat bilýär. Baha hal ulamalar şuny ybadat diýipdirler. Weli men bar, ulaka weli. Enjam berýändir diýýär. Ulamalar-da şoňa ibadete enjam berse kafir. Ýok weli, ibadet enjam bermek gürrüňde. Sen weli, etigadyýatda bäht edýän sen furuň fykdan delil getirýän. Sen etigadyýatda bäht etseň. Ýok weli. Sen akaýdy nesewiden al. Akaýdy nesewiden bize gürrüň ýok. Sen mesaly şulardan. Hop, sen onda sen sen zähmet çek, sen şol aýtýan kitaplaryňdan delil getir. Men şu hakykat wesilede hemmesini Akaýdy nesewiden hem aldym, Molla Jelaldan hem aldym, hemmesi bardyr şonda. Şirkiň fakat üç däne misdagy bar, şu üç däne misdagy wagaýyýeti tefsire düşdük. Men saňa şuny okyp bereýin wada. Elah tutmaklyk diýen zat näme? Tefsiri Ezizi, Şah Weliullah Jehewi Rahmetullah ogly. Etigatdan alynýarsyň gene. Etigady mesele. Etigat kitabyny alam-da. Ýagny men öz ýazanym bardy şaýyr wesileinde Şeraf Aýdyn Nesefiyede. Hop, o da hop seň alanyň zat o. Gürrüň şoň üstünde seň aýtýan zadyň şonda nas ýok-a. Sen şo namany aýdypdyrsyň, öz istinbatyňy edipdirsiň-da. Takassusy bardy şu. Ýok, bular ol bu aýtýan adamyň bilen takassusy bar. Takassusy bar. Men men özüm aýdam, tefsir edil Şah Welile Zehramyň ogly. Näme lüzumy bardy Ebu Mansur Maturidiň öz duran ýerde. Hop, öz duran zadyny şu zat ýok a şeýle. Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi aleyh şoňa goýupdyr-da, şirkde istiklal halykyýet, istihkak ma'mudiýet, Ýa-da wajibül wujud etiraz etmek diýip, Kazy Nesefiýede, Molla Jabir Ýazypdyr, özümiz tefsir eden diýipdirler soňra. Bizi kemiden nusga mufessir. Düşünişiňize görä däl, damlaja. Ahul ahul, biz nusga mufessiri bolduk mende. Bizde şu liýagat barmy? Liýagat bar, hawa. Sen nä lafzlara düşünmeseň sen nä? Bir adam istiklaly halykyýeti düşünmeýärmi sen? Häzir gawy düşünýän. Ýok, alhamdulillah düşünýän. Bir mustagilli halyk diýip. Bilmeýän, şu fugaha şony görüpdir, şu hadysda görüpdir. Hany hadys ýok bu barada. Men bir aýtjak, ýene bir aýdaýyn. Fugaha derk etmepdir, men derk etýän. Ejazet eden bir aýdaýyn. Rab sunmaklyk hakynda aýdaýyn. Ýöne weli bir wujudy sen ilah bilmände-de ilah bolýar. Hudaý bilmände-de Hudaý bolýar. Men näme aýdaýyn? Öwde-de dursa biz aňrysyny gözleýär, kyblany diýýär. Ha. Biz äkde sežde edemzok diýýär. Dogry diýýär. Ha. Ha, o gürrüň galsyn. O gürrüň galsyn, o gürrüň işimiz ýok. Ola hunaga Ýehudileň hakynda aýat indi. Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah. Addi bin Hatim radiyallahu anh geldi. Ýa Resulallah, şu Allah Teala bize şeý diýip aýtýar, ki siz şuny Hudaý tutundyňyz, Rab tutundyňyz, halinki biz beýdemzak. Biz şuny Hudaý tutunamzak diýip aýtýar. O da haramda haram. Haram. Hop. Berekella. Indi öyle gürrüň şadı. Hop, men şunu aýtjak bolýan. Şu bir işi etdi şadı ki şol Hudaýyň hasasyny mahluga berdi. Hudaýyň hasasyny mahluga berdi. Şeýlemi şo? Hudaýyň hasydy tährim we tährim Allah Tagalanyň hasydyny geldi näme mahluga berdi. Istihkak ibadeti bar diýdi. Ben istihkak ibadet bar diýene. Ibadet şoň diýen etmek, şoňa gulluk etmek. Ýa bäliň öde. Ibadet diýeni şo. Kabul etýän, men şuna aýtjak bolýan öde. Şu men şuna ibadet etýän, eger şol menzurlaryny ibadet etýän bar bolsa diý. Näde Adi bin Hatim ki öz ýehudi, öz alymy ýehudi. Gelip soraýar, Resulullah biz şuna Rab diýemde, biz şuna ibadet hem edemde. Allah Teala Pygamberimiz düşündirdi ki, siz şu Allah Tealanyň hasasyny şoňa beripdirsiňiz. Tahlili tahrimi siz şoňa beripdirsiňiz. Hasasyny bereňiz, olaryň halal eden zadyny halal diýýär, haram eden zadyny haram. Tahlili tahrim. Tahlili tahrim meger Allah Tealanyň haky däl. Allah Tealanyň. Hop, Allah Tealanyň haky bol. Siz Allah Tealanyň hasasyny beripdirsiňiz, ony rep etdirsiňiz diýeni. Ne öyle? Ne tefsir? Hudaý ýany burada. Bäriň öde. Näme diýdi şoňa? Ne tefsir täwişi. Jildi do, safhesi 87, Sure-i Tawbäň gürrüňsi. Işara bizalike ennehum lem ýettekizha erbaben hakykaten. Hakykat şuny Hudaý diýip edenaga. Belil ma'na kel erbab fi şiddeti imtisalihim emrahum. Eýni Allah Taala ne yapam diýen etýärler. Eýni şo bir ulamalarymyz diýen nederlemişdik. Allah Taala şahsyn irada tutsa şo Rab tutsun. Men istidlalym şuň size. Keşile baýyn keşiňe Rab da diýenak, Elahym diýenak Allah Taala irada tutsu. Şoň kişi meň hakym, siz özüňize bir hak bersin. Netije mertden. Ha. Men şuna aýtjak bolýan. Gaýrynda dogry däl diýýäňmi? O men şunu daýy gaýrla men kelläniň astyna. Akdy şony men falany diýeýin. Men şuna aýtjak men özüm aýdamam. Ýok dogry däl diýme. Fugaha da dogry däl. Ýok ýok, şerigaly şerigaty tahlil et. Ýok beýdemde. Sen aýtýanlaryňdan bir az tükür taýyn men ýer derset men üstüne aýtýan. Ýok. Etigadyýatda, etigadyýatda bir derset ihtimal bermeýär. Ýok. Öyle, akula. Onda şeriatda çıkarlar. Sen dur, men gelmedim, sen garaştım, ne kardeşler. Fıkhiyatda mezhebine sawabyn ýehtemel hata. Mezhebi gaýryna hatan ýehtemel sawab fıkhiyatda mujarrad ýaň maýdan. Ahora. Maturidi rahmetullahi aleyhiňkide. Boýdan başa sen näme diýip Ebu Mansur Maturidi işini nefy etmepdir biz şondan soň Boýdan başa sen Ya lan Ýa-ki ulugyýetiň barasynda kanuny bar-da. Näme-de? Istiklal-y halkyýet, istihkak-y ma'budiýet, wajib bir mezhebe getirip. Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aýdan ketdi. Sen hal ted'u bar, ted'uny ibadat mana alýarlar diýsin-de. Şonda aýdypdyr ki, Hudaýdan gaýryny çagyrmaly däldigini aýdypdyr. Şony okyp beriň öde. Şah Weliullah bir adam ki dereje mutlaga men ýetdim diýýär. Ýetdim diýýär, emma hany sen ejazet ber. Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aleyh men dereje istihada ýetdim, istihady mutlaga ýetdim diýýär. Şu kitaby bar şoňa. Emma men Kyýamatdan düýşümde gördüm, üç zat maňa tabşyrdy diýýär. Şo sebäp boldy, men ijtihad etmedim diýýär. Ýogsam men jüdägendim, mezhep düzjekdim diýýär. Biri şumyşdy ki, Pygamberem sen Henefiňe gaýym bol, ikilenjiden sen ijtihad etme diýipdir şoňa. Üç zat aýtdy, soň o birisi onuň ýadynda ýok. Indi bolsa şu Şah Weliullanyň kişi, Hujjetullahil Balyga agidesi kitap şu. Kömek hasdan ez gýry Huda der ihtiýaja. Bäzan jümle inki der ihtiýajat hyş. Weli sen şu gaýtleri ki sen urýarsyň-a, şuny fukahalar urmapdyr ki sen şuny ilah karar berseň bolýar ýa ýogsam bolmaýar. Meniň öle aýdanym hemmesi istinad. Metalby Alyýeden aýdýan. Molla Jelal. Awala Metalby Alyýe Henefi. Eger şulary kabul etmeseň, Metalby Metalby Alyýe aý Henefimi? Etigadyýatda Ýok, kabul. Maturidi bilen Eş'ariniň şirki İslamda biziň hiç Oňa oňa da gürrüň ýok. Ýöne ibtida we kabul etýän. Emma sawada biz sahyby mezhepden bir zat getirdik, sen ýorduň. Indi bolsa men şundan okyp bereýin. Sahyby mezhepden men getirdim, sen ýorduň. Fehmi etme. Fukahaýy ameliýat etigadyýata gatyşdyrýar. Şah Weliullahi Dehlewi tarikaty Nakşbendi adam getirin etigadyýa bolsa. Ýok, etigady Maturidiniň öz Hop, Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi aleyh sen şeý diýipdir diýerdiň. Eşitýäňmi ahyna? Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi sen şeý diýipdir diýýäň-da. Eý sen şeý şu bolýar-da. Sen şu wagt biziň Haman Ebu Hanife rahmetullahi aleyh aýdanyny sen haman şu form hereket diýersiň. Ýok bu beý diýdi-de, we dual ma'zun täze gelipdir. Onda haman sen red etdiň indi. Muňa da haman Men Hop, indi bolsa men şeýle tokaý. Diňleseňiz arzyş bar, diňlemeseňiz. Ýok, men diňlemän duramam. Ony öýtdüň, beýtdiň diýme. Men aýdan zatlarymy ýadyňda sakla. Ebu Hanifeden aýdanyň hasr taryka bilen aýdýan. Ebu Hanifanyň kanunynda hasrde mefhum muhalyfa ýok, şertde mefhum muhalyfa ýok, istisnada mefhum muhalyfa ýok. Nefsinde mefhum muhalif ýok, sen mefhum muhalif alýaň. Men mefhum muhalif alam, men dogrusyň özüni alýan. Wedda'al ma'lum. İçtihadi O müşkül ýok, o dursun indi. O bir mesele zat däl. Hemme gürrüňler şeffafda istinaslydyr. Hiç nemetler fikiriňizi. Ýok, pikir däl. O da däliň o da. Agzyny birazjyk hasret. Däliň o da. Men ýene bir sual edeýin. Men bu istilalygyň seň özüňden görýän. Men muny kabul edip bilemok. Şony sen maňa hem o-da, eý men şu wagt meň etýän işimi etseň, sen şu meň etýän işimi etseň, falan kitap falan ýerde eýleň şuny nas edipdir diýseň, men göze sürmekjek. Şony şu wagt şu biziň ýaşyny Hop sen sen şeý diýip şeý usul goýupdyr diýýärsiň, oňam sen men senden aýtýan. Aý şuň mefhum muhalyfyny red edipdirmi şolar? Ulamalar sen E sen men sen usulyny okamadyň, tawzih okamaýaň, mefhum muhalyfam mäsini okamadyň. Ýok, bäriň özi. Sen diýýärsiň. Näme diýip okudy diýýärler. Ýok, bäriň özi. Sen şeý diýýärsiň-de. Sen şuny menden aýtmapdyr diýýärsiň-de. Şu şatada hamana bar, sereden, Allama Taftazan rahmetullahi alayhi şuny getiripdirsiň, öz düşünişiňe görä. Şony aýdypdyr, aý soň tersini aýtmapdyrlar. Ulamalarda nagad agwal bar. Hode Imam Rabbaniň özi nida. Ýaňky akwallary Bu agwaly da şol etigadyň hakynda aýdypdyr. Mahir ulamaň ýanyna gidip okyp bilmeseň. Alhamdulillah ussatlarymyz mahir. Irfanyny getirip etigada uydursaň, fykhy getirip etigada. Biz niýe etigady getirip. Ýok biz niýe Reddül Muhtardan okaýar. Reddül Muhtar fykh tane. Haram diýen zadyny getirýän şirke tabi. Bäri boldy. Aýat dur. O şirke zady gorulmaýdy, damak salynman gorulmaýdy. Kul ibadatyň gurun, sen istinbatyň şu tada awdal näden aýtdyň? Wede? Daýyň wede? Ahuna. Müşrikler okunan näme şo? Müşrikler okylar. Şony maňa okylar, maňa müşrik diýen bolmazmy? Ýok, wede, ýaňky sen özüň sen näme diýip saýla? Tamam. Bir aýat inse şoň esbaby nuzulini gözlenmeýär. Gözlenýär. Gözlemeli. Gözlemeli o guluňa, emma şoňa has bolmaýar şu aýat. Lafzam bolýar. Lafzam bolýar. Hadysa, umum diýende hadysany tekfir etmeli. Berekella, hop, Rabbiden soňra näme şeýtenden şundan nidaý gaýyby hem almaly. Ellek näme? Näme diýip nidaý gaýyby almaly? Nidaý hazyr bolsa, nidaý gaýyp Asly teşbihdäki mefhum tetbigat bilen näme alaý? Hoja. Ahuna. Asly tetbik asly gözle. Tetbik bolmasa näme sen maňa Sen saýly elfazyň am bolmasy, şeýle her bir her bir çagyrmany Allah Ýok. Ýok. Am am diýen näme? Am diýen näme? El mustarik li jemi' ma yeslihu lahu lafz. Salahiyeti lafzy bakjak dälmi? Şu wela ted'u diýse gygyryp hemme kişi gygyranlara ýazyp berjekmi? Selahiýeti lafz, asly asly teşhirde esbab nuzuly fehm etmeli diýenim, sebebi nuzuly gowy bilip, sebebi nuzulyň wakyasy gelip şu jama tetbik etmesini okymaly. Men men ribanyň aýatyny gelip sen butperestde okyp, butperestde tezaniýe okyp. Bilese otur. Birde aýatyň tetbigi. Innellezine ted'une min dunillahi ibadun emsalukum. Mundan beter tetbik näme? Ha. Indi şu ýüzde Ybadyň özüňiz ýaly bendeler diýip, şu wagt Hudaý Tagaladan gaýryny gygyranlar, biziň ýaly bende däl, Hudaý diýip etikat edýärler. Ybadyň misl diýeni, misl diýeni ikisi mynasyp. Şaýlasyn, ilah tutmaly, ýa tutmaly däl diýen gürrüň ýok. Wal mutlaku yejri ala itlaqihi. Mutlak elbeti, innellezine ted'u, mutlak dälmi şu gürrüň? Mutlak weli Wal mutlaku yejri ala itlaqihi, eger sen näme üçin okýan bolsaň. Wezat, nima turjan gyzmaly däl, garyň gelmeli däl. Mansur bunda gyzýar hawa. Amda, hasda hemmesini tetbik etjek bolsaň, muhtewany wagaýete tetbik etmeli. Ýogsam sen asly seniň bilişiňe garaşyň aýat okyşy bolýar. Ýa-da diýeni diýipdirler-de, Bagtyň haraplygyna Kuranda aýat gelipmi diýipdir-de. O-da diýipdir, Mä käne Ibrahim ýehudiýen we lä nasraniýen. Garaz, pahyr elini okalap durýan bolmaly, Kuranda bar. Seň bu okyşyň aýt şu bolýar. Ýok, beýle däl. Sen muhtewany wagaýeti tetbik etme. Sen bir aýat okarýaň. Sen şo bir söz bar. Ibadun emsalukum diýýär-de, biziň emsalymyz ýaly ibad däl diýenlermiş şu wagtky jamadaky adamlar. Ona däl diýemişler. Isa ibnullah, Uzeýr ibnullah diýemişler. O biziň ýaly adam däl diýemişler. Olar ibnullah diýýär, biziňkine Muhammed ibnullah diýenlermiş. Ibadun emsalina diýmeýär. Abduhu we resuluhu. Ahun aga, ejaza beriň. Ýene sen madem şu bir aýan nätdiň? Şu öňki şä'nül usuly bir men senden Ahun aga, beriň hadi. Ahun aga. Sen diýýärsiň-de, agydäni Maturidiýe görä tutmaly. Şunuň kän täkit etýärsiň. Şu wagt Imam tahassusyndan aldy. Ben, ähli tahassusy düzägäne. Imam Rabbani bilen men okyp berin saýada. Ymam Rabbani, Abdulgadyr Jilani, Ýok, men men aklany okajak bolamok. Jüneýdiň kitaplary bar, özüm okyp otyryn. Hatda meselem, Musa pygambere meselem, hawa, Hudaý munajat edende, hawa, kim meniň dostum diýende, pylan ýerde pylan adam bardyr. Onsoň gidipdir diýip bir mezberede ýatyr, hawa, näme ihtiýajyň bar, eý dostum, men Musa, bir suw getir. Suw getirmäge gidende, gelse o pahyr ölüpdir diýip, onuň etini çig iýip otyr diýip. Diýýär-de, Ýa Reb, bu dostuň bilen eden işiň näme diýipdir diýýär. Dostum gaýryga inabat etdi, Men dostuma eden işim şu diýipdir diýýär. Eger Jüneýdiň gepine barsaň-a, Ýok, ýok, oň gürrüň däl, men başga aýtjak bolýan, o-da. Ýok, oň gürrüň däl. Oň-da gürrüň däl. Gürrüň şuň o-da. Ançe berma we şema lazym es. Tesihi agaid. Däde, neme diýersiň? Dur. O-da. Pes taglizdi ulemai mujtehidin baýet kerd we usuly din ra muwafyga araý anaha baýet dur. Mujtehidleň üstüne görä. Ebu Hanife rahmetullah aleyh mujtehid. Ne wagty Ebu Hanife rahmetullah aleyh diýýär, sen diýýäň bu häki däl diýýär. Şu ony gatyşdyrma. Şonda mana fıkhiyatda Ebu Hanife Ýok. Beriň da fıkhiyatda da. Gürrüň etigadiyatda da bar. Etigadiyatda da. Etigadiyatda da bar ahim ulama-i mujtehidiniň aýdanyna görä bolmaly diýipdir. Etigadiyatda da şeý diýýär-de. Etigadiyatda da ol ehli fenne. Ehli fen meger Ebu Hanife rahmetullahi aleyh fıkhul ekber ýazypdyr, aý ehli fen dälmi? Etigadiyatda Ebu Hanife ýazypdyr. Weli o wagtyň ehli ibtidagy bilen, mugtezileler bilen, beýleki firaky zalleler bilen dergir bolan Ebul Heseni Eş'eri bilen Dogry. Maturidi. Dogrudyr. Usul goýan, kanun goýan. Kabul. Onsoň şu usullary biz wakyýetlere, kyýamata çenli gelýän inhirafata, etigadylara tetbik edebilýär. Ebu Hanife Fas fykh ekberi ýazypdyr, ony Aly Kary şerh ýazypdyr, ýene biri şerh ýazypdyr. Sabab ony ýazan zady ýok. Birem, ýagny Ebu Hanifanyň fykh ekberi usul-y kudema görä ýazylypdyr. Felasifi Ýunana red edip, şu inhirafaty fikrileri red edilen zat ýok. Bir muhtesir fykh ekber ýazypdyr. Emma Hop, täzin mesele. Bu gürrüň dursun. Meselem, Molla Jelali Akaýdy Dursun. Bir zat sorajak. Ebu Mansur Maturidiniň geplerine istinad edilgen Ebu Hanife gepine istinad etmeýär. Ebu Hanife bir fykhy we ijtihadi insan. Onuň jaýgahy. Sen bu sözüňe näme bar ahyn? Sen şu kepi her ýerde aýtsaň, Hemme ýerde aýdýan. Senden şuny hordalarlar. O näme? Sen Fikhul Ekber agidesi kitap we Ebu Hanife rahmetullahi aleyh sen eger diýseň ki şu agidaň hakynda kitap ýazmaklyga liýagaty ýok diýer diýseň. Sen sen tewjih et. Ýok men tewjih edemok. Liýagaty ýok diýmen. Aslynda inhirafatly az bir talim. Bir taryh kudama ilmi kelam ýazypdyr. Felsefe inhirafat Ýunandan terjime edilmändir. Emma beýleki Ebu Mansur Maturidi hatda Ebu Hasan Eşeriniň ekser ömri Aýa. Meselem özi ygtydalda geçdi. Aýa Maturidi rahmetullahi aleyhiň wagtynda şu Nidaýy Gaýyp diýen gürrüň bar meselem. Nidaýy Gaýyp bolmasa aslyny goýupdyr. Ol asyl goýupdyr. Ol asyl goýupdyr. Aýa sen şu wagt bar özüň bir gabyl istinad bilýärsiňmi? Hawa gabyl istinad. Şonuň aýdan sözleri Ony sen soň mujtehid bolmaly bolýaň da. Sen soň mujtehid bolmaly bolýaň. Beýtde elfazlary terjime edýär. Elfazy bir adama namazda nesihat etseň Şu Kurandaky aýatlary terjime etseň mujtehitmi? Ýok. Ha, bäri hakly misal. Ha, gulak asyň. Terjime etýärdiň. Terjimäni getirdiň içine görä etýärdiň. Emma sen şoň bir kefini aýdyp, gelip başga bir gürrüň üstüne Ýok, başga bir gürrüňe däldir. Ahun ahun sen şeýtýärsiň. Maturidi istiklaly halykyýet bolsa şirkdi istiklaly halykyýet. Hop, istiklaly halykyýet. Istifasy ibadet diýip. Meger muşrikany Mekke. Wajibül wujudy mustagyl diýmeýär. Muşrikany Mekke istiklaly halykyýet görerler. Näme dogasy bar? Istan da oldu gyýat. Indi daha diýeli, indi gyýylan men onda hazır soň Ay bular ýurtda lakinler adam Ýaňky ne daýgy hakynda. Ya men bir met şondan İnşallah öwrenişersiňiz. Saat ýek dersek men hata etýänlik. Ýok, etigadyýatda ne dersem hata etmeýän men etigadyýatda. Ýok. Hiç kim ýok hata etmeýän. Men bolmaýan, bu gawdy diýenler bolýar maňa. Aý senden Size men özüm däl, men ýüzümde Allah bar. Bu etigadyýatda ýerinde de Allah ýok, öňünde de Allah ýok bu etigat. Amına. Öwlüýalar çagyrmaklyk hakynda. Olar pygamber Hudaň gürrüň boldy. Ahun ahun. Öwlüýalar çagyrmaklyk hakynda. Olar pygamber Hudaň gürrüň boldy salamat. Daşdan perişde eşdilýär diýen gürrüň. Gelýär diýen gürrüň-de ýok. Gelip kömek berýär diýen gürrüň-de ýok. Saňa doga etýär Allah Taala. Şeýlemi? Owliýalaryň hakynda siz şu forma aýtýaňmy ki, şolar fakat ýatan ýerinde bize Allahdan dilesin diýip, ýa gelip kömek berýär diýen gürrüň-de barmy şolaryň hakynda? Olaň hakynda seň etigadyň näme? Urafalaryň kitabynda gelýär o. Urafalar agramada, indi mu'tagatlar agramada, öň ýaň urafalar alnyň bizden irad tutup dursuň. Sen etigat etigady gürrüň aldyň. Etigadynda da etigady berkde olar. Meselem Urafalaryň gürrüňini agzama diýýär, sen bir etigady de söyle. Ýetişmeýär diýdi, bir aýtsa. Ora, ýok, benim owliýalaryň sen agramda. Ýetişmeýär diýýär. Ýok, gelip berenok diýdi ruhy. Owliýalaryň sen agramda, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da agyýeti meselede, söyleden. Mowlud Makafa gelip duýdy. Suwatçy, Tuwaş öwlüýalar siz ýa Behewetdin, ýa Garahun kakadyr ýa ýene birde Allah hemmesine rahmat etsin. Şilaň hakynda siziň etigadyňyz gelip ýetişýän şekillimi ýa ýok? Şolar şol hesap düşünip doga edeýli, Allah şoňa şony ýetirsin, ola-da bize Allah tarapdan doga etsin. Haýsy biri şo? Ikisini de etigat edenimiz bar. Ýa Şeýh Osman Sirajetdin dadyma ýet diýseň, maşyn jygylanyp baranda Hudaý Tagala oň ruhuny agah edip, Dadyňa ýetişse diýilçi bolmaly. Ondan soň ýazan nirde bar? Ondan soň ýa bolmasa-da bir eşdeleriň agydasyna görä sesimizi perişdeler eşdirip Hudaýyna mynajat edip almaklyk o-da imkany bar. Awala oda Şerigatda sabitçide bar, tamam ahlaklarda bapda. Ýa ýaňsyna bar, Ahmet ahun. Ýa ýaňsyna barýaňda. Mümkin muhtemel. Näme ýa ýaň gürrüňi. Mümkin muhtemel. Ýa ýaň gürrüňde. Ýa bolsa bolamaly, ýetse ýetamaly. Şu fusul etigadyýat Kuran hadis mutawatyryň üstüne bina bolýar diýip. Sen näme bir özüňe ijaza berýän şu ýa ýaň üstüne etigady meseläni bina etýärsiň ahy. Sen özüň täze özüň gabyl istinad bilýärsiň. Şirkiň mawzusyna girmeýän. Ýa men muny aýdama. Men men senden başga zat soraýan. Sen näme diýip etigady meselede girýär ýa girmeýärliginiň gürrüňi ýok. Sen näme sen ştalyk özüň usuly adam. Usuldan çykyp barahyn, gelip barahyn Kuran hadis mutawatyr dä. Ýöne bir ýa ýaň gürrüň üstüne hem etigat bina etýär. Etigatda näme müşkil bar sen diý men etigatdan jogap ber. Näme müşkil bar? Etigady. Etigady şu müşkil sen şta usuldan çykyp. Näme bilen çagyrýar, näme etigat bilen çagyrýar çagyran. Ýok bäriň ode. Ýok bäriň ode. O bilen işim ýok. Näme müşkili çözýär. Sen sen ýaň isbat edeňde derew usula geldiň, usulyň üstünden sabyt etdiň. Hop sen şu gürrüňde gel usulyň üstünden sabyt etde. Sen näme diýip ýa ýaň üstünden bir zat bina etýärsiň? Şu usula ters gelýär dostum şaýtana. Ýok ters gelýär. Bir zat diý. Men aýdayım o da. Niýe ters şunuň? O da ne Kur'an şi. Ýok men beýle aýdama. Ne Kur'an şi, ne hadis mutawatir şi, ne hadis sahih şi. Ne etiqad ýa? Gerek däl. Men sen sual men ýa behewtini çagyrsam. Ýa boljak bolsaň. O tarafa at koýama. Ýok, ýok, däl. Aleyda. O tarafa at koýarlar. Ýok, ýa at koýma. Men şo diýä behewtini çagyrsam, sen şunu etiqady mesele bilen hakmy ýani? Bizden masiýetli asyrdan ertir aşyr. Ha, näme diýýän? Men şo diýä behewtini çagyrsam, sen şunu etiqady mesele bilen hakmy? Bilmez, hiç bir etiqad bilmez. Näme bir etiqady? Onda amal. Näme bolan zat ýok-da. Ýa daýym bolýar. Aýat amalmy etiqadmy? Amal bolsa bir rukuý bolmaly, sejde bolmaly, hulasa bir tesbihi bolmaly. Hulasa bir başlangyç bolmaly. Ýok, amel. Men şu wagt jogap diýip, diliň ameli, ameli jogap diýdi. Gürrüň etiqady kalbyň üstüni. O dogry. Etiqady ýok ýa ýok. Üstadym hem basyp duň, başga bir ýerde ýa. Ýok, hiç ýerde. Babar etseýdi. Soň öyle soň Eger bar sen sada. Sen sen işgal getirilmän dursuň sen. Ýa bahasyny çağırmakda näme müşkil bar sen diý. Hop, men kim kim müşkilini aýdaýyn. Bir de iýeke nestaýyny muhalyf. Hop, indi gulaga. Sen istianet diýip aýtýarsyň-da. Biz tewessül diýip aýtýarys. Sen bir adamdan tewessüli getir, sesi tewessül edende Allahdan gaýryn çagyran bolsun. Sen şu kitabyndaky tewessül getiren adam bar-a. Şoň hemmesi Allahümme Allahümme bilen başlaýar. Haýsy bir fagyh, haýsy bir mujtehid, haýsy sen aýtsaň ola bir etikat ýazan kitap şu tewessül edende Allahdan gaýryn çagyrypdyr. Sen şuny tewessül diýip aýtdyň. Peygamber aleyhisselam çagyrypdyr. Nirede? Allahümme inna neselke bi hakkı sâline aleyhi. Allahümme diýip dur, Allahdan başlap dur, bula, sen ýa Behewetdiniň gürrüňi. Indi sen şu iýýäke na'budyň özüni. Ýa men ijaze ber, maňa ijaze ber öde. Ýa bize her men ulakan kebekden hore. Pyýamasyn çeýip dur diýende. Ýa pyýamasyn çeýdim, ony sünnet bolmaly bolýar, ony bilsin kabul etjek. Pyýamas bilen nirede Allahdan gaýryn çagyrypdyr. Allahümme inna ba. Kâle İsa ibn Meryem lil hawariyyin men ansari ila Allah. O ki diriň gürrüň, biziň dawamyz ölüň üstüne. Ölü bilen diriye näme fark berýäň sen? Eger muassir etiqad Men fark berenak, Allah fark berýär. Wala yestewil ahya wal amwat. Wala yestewil ahya wal amwat. Diri ölü deňde. Gürrüň ölü diri ölü diýip. Belki iki jahyl, iki jahyl özüň okaýsyň. Eger diri diýeni meselem Hudaý Tagala, öli diýeni butlar. Ikisi deň däl. Ony aýdýar. Tassyklama görä, sen ýaňy aýtdyň ki, Pygamber Huda Alladan meni çagyrypdyr diýip. Nirede çagyrypdyr? Şu Iýýäke na'buduň özi şu Hudaý Tagaladan gaýrydan istiganet etmek. Fakr Razyny özüň kabul et. Ýok, sen maňa ijaza ber. Fakr Razy näme diýýär? O Fakr Razy otada otada ony red edip dur ahyr. Gabryň ýanyna barypdyr ýa falany diýmekde red edip dur. Iýýäke na'buduň tertibinde şony bak-da. Oýun görkezme, sen bir Iýýäke na'bududa näme diýýär? Şu ýüzde jem lafz bilen getirýär diýýär. Sen bilmäsiň gelmeýär ýazyňa. Ýok, men başga aýtjak, şimdi okyp berjek bolýan. Men saňa sure Ýunus ýa okyp berýär. Sen diýersiň bar ahym hamana Iýýäke na'budu iýýäke nestaýin. Şu Fahreddin Razy rahimehullah ki bar aňsyl al-masal aliýan ýazypdyr. Şu tada baryp gabryň başyna şeý diýmekli red edip dur. Näde ol aýtýan ony bile ýan ters edýär. Ony sen jogap bermeli. Sen şony istemä etýärsiň. Men nädýär? O taýy Fahreddin Razy diýýär, Iýýäke na'budu-da näme sebäpli Iýýäke a'budu diýmedi diýýär. Beýleki ybadat edýänleriň zatyny-da orta salyp, na'budu biz hemmemiz ybadat edýäris diýip, zawat fazlala bilen diýýär, tewessül edip otyr şu ýerde. Tewessüle biz gabul. Ýöne sen tewessül diýen zadyň. Sen Iýýäke na'budu nädip ondan soň Hudaý Tagaladan gaýryny gyýylmasylyga diýip bolýar? Iýýä we-de sen tewessül diýeniňde kim Alladan gaýryny çagyrypdyr? Hemmesiniň öňünde Allahümme bar aşyň. Nirede Alladan gaýryny çagyrypdyr fukahalar? Sen birden bolup getir men göze sürmetjek. Bilen feletet dabbeti ahadukum bi arzin Hadis. Awwala we de kabul. Bak kabul edildi. La teravna. Hop. Sahih hadis. Hadis hasan. Hoda teyze hadis. Hoda. Bäzi hasan diýipdir, kän adamlar jerh edipdirler şony. O hem saby etiqady ýaly şu ýeremi? Hoda, hoda, ýa beýlede. Hoda Feyzül Kadiriň öz hadisi. Feyzül Kadiriň gürrüňsi. Hoda Feyzül Zaty, a'inuni gör. Hoda ehanetin. Kalel Haythami. Fihi ma'ruf ibn Hisan, zaifun niktir. Hop, Haythami meger gayri mukallet mi? Ondan sonra. Şu eger eger täkidä bolsa, nädip ony sahabe, ýa Feyzül Kadir şun getirýär ahyn. Ondan sonra gelýär bäri. Hamana. Mukaddere bilen falan. İbn Kayyim, İbn Teymiye, Muhammed bin İbn Cuzi biz ola işimiz yok. İbn Teymiye işimiz yok. Ve kâle İbn Hajar. İbn Hajar ve hadisun garibun ve ma'rufun. Kalu munkar el hadis ve kad teferrede bihi ve fihi inqita'un eyden beyne Ebi Bureyde ve İbn Mesud ibtu. Hop İbn Hajar şey diptu. Bunu bu gayri muhalledin gurun dara. Şu hadis cerh edibili. İklen zannede şu hadisten menzur kim? Bula perişteleň gurruňy. O hem o da o düzüň gurruňy, dapdan isen gurruňy. Perişde bolsa gaýrylan gygyr bermez, bolmasa. Hop, indi ustada görä, usula görä. Ýa bäriň hocam. Hop, usula görä. Wagty la ýokaly manahu gelýär. Ustada muradyna has edilýän, edilmeýän ýa soňsuna gyýas edilýän. Ma la yudriku bir raý. Ýok, ma la yudriku bir raýyň gurruňy. Ma la ýokaly mana. Eger sen bir zady gyýas edip başga biriniň üstüne mündürjek bolsaň, şu la ýokaly manahu bolmaly. Şu hadys Bir hadys eke gelipdir, awwala dereje sihheti ýetmänu, içinde ma'ruf etsin ynsan bar, falan bar, falan bar, jerh edip durlar. Sen istidlalyňa awwal şu ýaramaýar. Bar ýarana bilen perişdäň gürrüňi, üçlenjende şu la ýokala manahyň gürrüňi, şuň üstüne bir gyýas edip bolmaýar. Öz muradyna has edilýär. Eýni bar ahyn, at'amakallah ýaňky bir gelýär, taam iýýär, zat etýär. Şuny gelip gyýas edip bir bar ikrah bilen ne? Ikrah bilen ne birine bar taam berilse, şuny soňsuna gyýas edip bolmaýar. Şuň üçin soň gyýas edip bolmaýar. Ben ýene ýene bar, men muşkul ýok. Men şu şu gürrüň diýip berdim. Men senden ýene soraýan. Kim tewessül edip Allahdan gaýryn çagyryp. Men şu bitsin her getirer. Men kabul. Soň hemmesinde dost Allahümme bar. Sen şu hemmesinden okydym, bäş okydym men sen kitabyň babar et. El mutawassil ilallahi bi aqwa zari'a diýende onda raýyny wellimez. Kabul et. Wesile diýen sogap fazlanda ölýär. Berekella. Kabul et. Bak, emma şunda Allahümme bar. Öde, Ýok, öde Allahümme bar şonda. Men sen aýtýan saty penjada oda. Nime sen okaýda tawzihde Allahümme bar şeýle. El mutawassil ilallahi bi aqwa zari'a diýen. El mutawassil ilallahi diýdi. El mutawassil ila nebi diýdim. Sada Allah galsyn. Nebine biz wesile talap etmek, Allaha nebini wesile getirýär. Sen nasıl ne gaýyp ýok da. Ne daýy gaýyp ýok sada. Ýok da şonda. Ay berekella mahmut berekella. Nidaý gaýyp bäht etmek, aslynda tewessülüň özi Ýok. Sen tewessül diýeniň o nidaý gaýyp bolup duran Ýok. Nidaý gaýyp aýry bäh. Tewessül bar zawat bar. Biz de kabul etdik. Emma sen gaçyp durýaňsyň. Ýok. Men gaçyp durmaýan. Ila sen tewessülüň rişesini nesi edip otyrsyň, Iýýäke na'budu diýen okaýyn. Nauzubillah. Onda ýaňkylar diýende, sen diýen. Sen günäkär bolýarsyň. Iýýäke nestaýyn öz jaýynda men wesileleri saňa sanap berdim. Äsem men Iýýäke nestaýyn nädire nidaýy gaýyp red edýär. Ony telefizor Lärin bolýar. Istianet bir Allahdan bolýar. Tewessül Allahümme inna netewesselu bi nebiyyike falaneke. Hemmesinde Allahümme Allahümme bar. Şunlarda Allahdan gaýry çagyrmak ýok asly. Biz tewessüle kabul, wesile de kabul. Sen fakihlere kabul edýäň, özüň istinad edýäň. Ha? El mutawassil Allahi bi aqwal zari'a. El mutawassil Mutawassil zari'a kim söýýär? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eme sada peygamber çagyrmak barmy? Mutawassil ya Resulullah diýene agaçlar, şu tewessül diýe, eýni şu hormat diýilýän zat ýalak, şoň bir formal hem bir wejahatyny ara salmak şu. Allahdan gaýry çagyrmak ýok şeýle. Ýene bir sorag etjek. Mundan äne jogabym almadym. Webtegu ileyhil wesile diýipdir. Allahdan gaýry, Allaha ýakynlaşmak wesile talap ediň. Haýsy bir mufessir şuny, wesiläni Allahdan gaýryny çagyrmaly terjime edipdir? Hawa. Kim bar? Ruhul Beýan bar, Sawi bar, Sýuti Ad-Durrul Mansur bar. Ondan soň Ruhul Beýan näme diýýär? El mutawassil Allahi bi aqwa zeriyati Abdul Hayy Leknewi. Ýok, lan tefsir diýýär-de. Ibn Abidin näçe nemelerinde bar, şeýeri zady bar. Sen aýtýanyň Nidaýy gaýyby bar Ibn Abidin, Ibn Abidin sen kabul edýär. Olar sen aýtýan şeýer olar. Şeýer, şeýer. Şeýer bolsa kafir bolubermezmi Ibn Abidin? Olar kafir bolmakda istidlala ýaramaýar. Kafir bolmaly diýen gürrüň ýok. Aşa şaýt sen näme diýen şairana aýdym bolsun, şaýt gamgynana aýdym bolsun. Ýok. Sen näme diýersiň ahyry sen? Şunu soňra Ibn Abidini kabul etseň, şeýerinde nidaýy gaýyp edipdir. Nidaýy gaýyp. Baba, Terahhum ýa Nebiýullah terahhum Molan Zami aýtýar. O şu bir şairana gürrüňi. Şairana dogry. Kafir bolsun, kafir bolmaz. Kafir bolýar diýen gürrüň ýok. Şeýer suratynda jawazy bar. Ýene beriň ode. Şeýer bilen ýaňky nesriň ganunynyň tapawudy ýeri ýok ki. O näme fark etýär? O da näme Ibrahimiň da fark edadi? Hada ekber diýende oň hakynda bar tahmik. Her zatda bar. O da hulasa şol Allahdan gelen çagyrmakdan başga bir zatdy. Şeýer bolsun, nasr bolsun, saňa diýsem bana muhabbet bolsun. Gatyşdyrýan amanlar. Ýa men aslynda, ýa men senden ýaňy bir zat soraýan. Şu wagtda goý del götür ýani. Hol şu wagt ruhul beýan. Ol ma haýrat meşaýyh tarigat diýe. Şoň ybaratynyň yzyny sen getirmäpdirsiň. Näme diýe? Wa fi sohbetil ahýar şerefun azimun we saadatun uzma. Şübhi tutulmaklyk aýtýar, baryp şoň gürrüňden peýdalanmaklyk aýtýar. Ýa sawy şoň aýtýar, tamam şu wesileler sanyýa, tebessürler sanyýa. Allahdan gaýry çagyrmak ýok şu taýda. Şu ýazgyly bar şunuň. Nidaýy gaýybyň bähti bar. Nidaýy gaýybyň özüniň jeňlerinde. Men saňa şuny gaty ýetmän aýdaýyn. Sen ýa Muhammedany aýtýaň. Hawa. Bäbek muktedi käfi ýok diýenini bilýärsiň, wal mutawakkel aleýhi. Şu wal mutawakkel aleýhi da. Ýa Muhammeda, ýa Zeýda, ýa Amra nirde bar başga? Ony sen diýýäňdir. Men diýemem, käfi ýok. Munadaň başynda gelýändir şolar. Ýok, ode, munadaň başynda gelýär. Emma gam çekmekligiň gürrüňi. Gam çekmek. Gam çekende käfir bolubermez diýen gürrüň bar. Baba gam çekse sen aýdaga. Men hody şahsan özüme Sen aýdaga diýip sen ejaza bermez. Ne beriň ode. Men kafir bolsa nidaýy gaýrullah we la tedun min dunillahi diýip hiç bir dogry däl. Onda sen aýtma. Hananda tefsirlerine. Dogry bolsa da hemmesi dogry. Ýok beýle däl. Şägum Mansur Maturidiň üç melaky meýar bolmaýar, kafirlere girmeýär. Ýok beýle däl. Şeýer bolsa. İşte muhabbet ýüzünden, gam ýüzünden şu bir zatlar eke. Oda hody Mowlana Omar Sarbazi rahimehullah ähli tarikat özi. Şuňa jawaz berildi. Fark etýärsiň ikisiniň arasynda. Kän fark bar şuň arasynda. Sen eger şu mubtiliýden barsa sora, ýa Muhammed ah näme diýip aýtýarsyň? Ikilen jennet, sen aýdýan kefiň bar, ikilen jennet öde, sen şta ýene usuldan çykdyň. O näme diýdi? Ýa Muhammed ah nirde gelipdir? Ibn Kesir, Ibn Kesir diýen ýa El-Bidaýa we Nihaýada taryh kitap. Kur'an hadis mutawatir bolmaly diýip etiqatdan çykyp. Onuň sen diýen men küçük diýen şekim ýok diýip aýtýan. Ne Kur'an, ne hadis, ne hadis sahih, ne hadis zeýif, gelip bir taryhy kitap. Onuň bilen şygyr näme farky bar ahmyna? Şygyry şo siz ahadisden, saňa diýsem dastandan, hekatdan ondan mundan hekatdan. Sen bärde hatylardan gaýtmasana sen. Ha. Gürrüň ýaly gürrüň. Ýok beýle däl. Sen aý şo zatlaryň nefisine delil getir, şirkmi, bidatmy, harammy, näme şular? Hylaf sünnet. Hı? Hylaf sünnet. Hylaf sünnetiň hemme zady bar. Kafirligem hylaf sünnet, mekruhlygam hylaf sünnet, näme? Kafir ýa bir zat diýen ýok Hudaý. Näme diýjek? Bäri başy, şular öze ýene bir delil aýdyp berin. Awwal wettogylihi wesilen men han gaty ýetden aýdaýyn. Hiç kim Allahdan gaýry tagamyny tefsir eden zady ýok. Tebessül barada wagt barda Tebessül bilen kabul, emma tebessülni Allahdan gaýry çagyrmak ýok. Sen her tebessül getir, eger şunda Allahdan gaýry çagyrmaklyk babatı bar, men gulagymy birin bereýin saňa. Ondan sonra da bolýar. Kuran näme diýýär? Ulaikellezine yed'une yebtagune ila rabbihimul wesile. Dogrymy? Webtagu ileyhil wesile diýipdi. Allahdan gaýry siziň çagyrýanlaryňyz-da, şulaň özi-de Allahdan ýakynlamak üçin wesile talap etýärler diýipdi. Kim eýýuhum akrab. Fark etmeýär. Eýýuhum akrab. Kabul. Näme etýärler? Haýsy ýakynrak bolsa şoňa doga etdirýärler. Bir tefsiri şu. Dogrumy? O bir tefsiri şu ki haýsy ýer ýakynrakda bolsa şoňa tewessül etýärler. Indi men senden sorag etýän-de, haýsy bir pygamber bolýar? Şu Isa aleyhisselamyň gürrüňi, Uzair aleyhisselamyň gürrüňi, sen Resullardan getir, geçen enbiýadan getir, Kurandan getir, herden getir getir. Kuran diýipdi we toýleýhi wesile. We Kuran şunam aýdypdy ki şu Allahdan gaýry çagyrýan Uzairdir, Isadyr, Seretçidir. Şular da Allahdan gaýrydan wesile talap etýärler. Sen bir delil getir ki şu pygamberler Allahdan gaýry wesile talap edip Allahdan gaýry çagyran bolsun. Nirede bar? Sen nafi delil getirmeli. Ýok, men Menä dogry Ýok, diýen. isbaty getir. Sen nefi delil Ýok, öde. getirmeli dogry. Öde, eger şu sada bagan Allahdan gaýryny çagyrmaklyk Kuran diýip durşuna wesile talap etýär. Sen diýýärsiň falanyny çagyrmaklyk wesile diýýärsiň da. Men diýen eger şu wesile bolsa ine Kuran aýdyp dur, nas edip dur. Şu sada hiç bir mufassir şu wesiläni başga bir zat diýen zady ýok. Wesile talap etýärler diýip. Hemmesi zawat fazla tefsirli. Tefsir durulmaz bu. Sawi, Ruhul Beýan. Kabul, emma zawat fazileden ondan özünden çagyranak. Allahümme inna, Allahümme inna we. Ne İsa aleyhisselam Allahdan gaýry çagyrdy. Äsem özi men ýene bir bäht edeýin. Sallallahu aleyhi ve sellem.